Bir gün sonra verdim garry atama 5 günlük yalançy diýmeklik näme? Atam jogap berdi bize hoglukman. Hemişe şey derdi, göwnümiz ýykman. Adam zadyň ömrü bolsa-da uzyn, 5 güne bölüpdir danalar guzym. 9'uň dolduryp iňeňde dünýä, anha muňa barynjy gün diýilýär. Ak mektebe baryp bereňde salam, bu seniň ikinji günüňdir balam. Yigit çykyp bolsa boýlaryň derek, adama ýan ýollaş bir höwür gerek. Senem taýyň tapyp öýlenseň bir gün, 3-nji gün bolar, muny bek bilgin. 4-nji günüňem ýat bekle balam, eşidilen güni sesi kijijek çağaň. Adam zadyň ömrü sähelşe günler, demin tükennimi 5-nji günler.